bar diýerleri heleyi her nagat betde bolsa tahammül edip zıda biler. Amma heley bir hıyanat etse, heleyin hıyanatyny ärini tahammül edip bilmer onu. Inni götürmedi gıyın bolar. Ahon näde? Gece gündüz yatsam tursam, zihnimden çıkanak heleyim meni birmelen. Bir bidirik halatda gezip görüşleri zor fikrimi dağın edip dargadıp var ya. Näme deyin diýip otydy ya. Eşratlar aya nereden gelipdir bizim üstümüze? Aya mirdaki ala adamlan şebekelerinin üstü bilen, talimlerinin üstü bilen gelip Müslüman hanavadalara zaylaşmaptır mı? Ben o bilen kepleşihadım. Çünkü özü aytdy, sen bilen kepleşemde yüreğim açılýar. Sen bilen kepleşemde bir rahat bolýan, keyitçiligi var ýan, bir tobar adamlaryň delilişi.